İň gawanjaň zenanlar. Zodiak belgisine göre iň gawanjaň zenan ýyldyzlary. Seniň jüwüdiň bularyň bir däldigine inanýarsyňmy? Sebäbi bu zenanlar diňe gawanjaň däl. Olar şüphelerini sunuwata öwürýärler. Tragediýa münasip şow çykyşyny gurnaýarlar. 4-nji ýerde öz durmuşynyň ýyldyzy drama şazenany Sünbüle. Gawanjaňlyga sebäp bolan bolsaňyz, ajaýyp çykyş bilen uly dawa taýlanyň. Bol karşıdaşlara çydam etmez ve uly gıykylygy bilen goňşularyňyzyň hem siziň eden gıyşyk ädimiňizden habarly bolar ýalydyr. 3-nji ýerde ýolbars serany. Başga tarafa seredýän bolsaňyz gutlaýarsyz. Durmuşyňyz resmi taýdan thrillere öwrüldi. Bars senan seni aýasynda ýaly görýär we pikirleriňi okuyar. Iň az garaşýan wagtyňyz bolsa, ol senden aralar. 2-nji ýerde içýän. Ol demir sabarly. Emma bu çyzykdan geçýänçä oldumýar. Duýgulary ýygnaýar, soňam birden partlaýar. Şonda sen aýdan her bir sözüňe ökünörsiň. Onuň bilen jedelde ýeňirnöýdän bolsaň, gaty ýalňyşýan. 1-nji ýer ýumşak, mylaýym, mehirli. Hawa, gawanjaňlyň ilkinji damjasyna çelli. Soň bolsa, bu öýjerini ökde sülçä öwürler. Ol hiç zak ýok ýerine de günäkär deňe suwtnama tapar. Soň bolsa, muňa şeýle gaty gynanyr. Hatda günäsiz hem özüni günäkär duýar. Bu ýyldyzyň kimdigini çakladyňyzmy? Öz pikiriňizi tesbirlerde ýazyň. Anyk jogap bilmek isteseňiz, liçkama ýazyp özüňiz barlaň. Kanalyma ýazylmagy hem unutmaň.